Mithun Chakraborty meşhur Hindi aktyory. Ol disko tansçy filmindäki rolu bilen bütün dünýäde we biziň halkymyzyň arasynda meşhur boldy. Bu filmi görmekli üçin öz wagtynda kinoteatrın kasasynda yüzlerçe adamlyk hatarlar dödülýärdi. Häzirki wagtda Mithun Chakraborty Hindistanda iň meşhur we baý adamlaryň biri. İlkinji söýgüsini Mithun Chakraborty ýaşlykda tans şöwleginden tapdy. Ýaş ýigitiň Taylandiýany özüne çekiji odanlyk modeli Helena Luke boldy. Aşyklar uzak wagtlap durmuş gurup bilmändirler. Pul ýetmezçiligi wagt üçin päsgelçilik bolupdyr. Deňe toýdan soň aşyklar bu kararyň ýalňyşlygyny düşündiler. Aktyoryň we modeliň maşgala durmuşy gysga boldy.